Angliýanyň öňkü bolan premier ministri Winston Churchill bir döwür diýipdi. Hakykat balagyny geýýänçe, yalançylyk bireyem dünýäň ýazyny aýlanyp geçýär. Assalamu alaikum vatandaşlar. Şuň çıkışym meni ýene-de bir ulakan hem wajyp meseleni siz bilen paýlaşmagyny makul bildim. Ene ilatymyzda şu wagt kän sorular ýüze çykury. Şolara dogry belli jogaby bermesek halkymyzyň kirlizi has beter bulaşyp barýar. Bizem gurwatys şu wagt näçe adamlaryň aň düşünjesi üýtgep başlanyny. Ölüm ähli dünýä türkmenleri olarşy uklap etenlerim oýanyp başladylar. Ýöne köp saatlar düşünmeýän adamlarym bar. Şu sebäplen size käwr zatlar düşündürýär meýli. Şol sizden gelýän soruwlaryň esasynda. Onda şu ilkinji ýüze çykýan soruwdan başlaýarmy? Näme üçin birleşik bolýaňyz eger özüňiz şolara komisiýa çykdýan bolsaňyz diýip şoň soruwlar ýüze çykýar. Men özüme şolara henidem anam ýok bolsaňa edeň. Ýöne bulara ananýan illeşlemimiz azel. Olamam ilki berýän soruwlary näme üçin birleşmäni isläňok diýip soraýar. Yani sen etseňiz bizim gowrumyzda bolmasa şu iki paltaň arasyna saljak bolýan ýarlar bizi. Onu olan teklifini biz kabul etmedik bolsak, onu biz daşından hamalaşy halkymyzyň birleşmeginiň garşydaşýar bolup görkezekdi. Şeýle bolýanda. Şu sebäplen edil özüme gerek gelse halkymyz üçin gerek bolan ýerine harekete de girmäge razyman. Şu sebäplen bizim ähli halkymyzyň tarapyndan gaýdyp biz hakda dagduwa şu höderimiz ýaly. Şolaň toparynyň teklifini makul bildik. Sebäbi bizim hakiki watansewerler üçin esasy problemi şunlukça edil şu bizim agdalarlygymyz boldy. Onu bizim edip oturan işimizi gorlayan ilatymyz özlerim düşünerim ki diýip gat umyd edýär. Şu bizim edýän hereketlerimize. Sebäbi men pikirimçe bu bizim arasy niýetligimiziň subutnamasy. Ýöne bizim barmak bilen ýasalanýar illeşler. Bize de o tarapdan garantiýa gerek bolar. Şolaň tarapyndan. Şoň üçin bizim bir teklifimiz var. O da dini bize ýa-da olara däli asla hemme halkymyz üçin ören jaý bolarmy diýip gaty umyd edýäs. Ana şonu şu teklifin kabul ýa terk edilmegi kimin nähili niýetiniň bardygyny gaty arasy görkezdirim diýip pikir edýän. Ýöne oň üçin ilki bilen size şu dünýä siýasatynyň düzgünlerini birazajyk taňyşdyrmakçy. Görün şu wagt Belarusiýa şu taýda 80% ilaty azyr bolup proseslere daşaryk çykýar. Görýänsiňiz özüňizem. Emma ähli dünýä goramalary näme üçindir? Edil aglaryna suwalanýary. Bulara kömek etmänam kän hyýar ýok. Bildirýän zatlarym ýok. Sen edýän bolsaňyz. Näme sebäpli? Şoňa pikirlenip görýäňizmi? Sebäbi Lukashenko özü diktator bolsa-da ýöne bir döwür iminne halkyň el bilen saýlanan konstitusiýa esasyndaky prezident. Düşünýäňizmi? Şol sebäplen ýekiji de döwlet bu ýurda şu wagt burny sokmaga haky ýokdur. Şol sebäplen Lukashenko şu zatlary düşünüp edenini edip otur. Indi bizim ýurdumyzda bu misalyň näme dahyly bar diýip sorarsyňyz. Indi haramda ýok diýip hasaplanýar. Şu bar bolsa-da bizim meselemizi çözmek üçin bu hiç hili päsgelçiligi ýok. Edil şu sebäplen bizim şu wagtky etjek teklifimiz bizim halkymyz üçin ören ýerlikli hem ilki bilen howpsuz bolup çykýar. Onuň üçin edil häzir onu amala aşyrmak üçin ýurduň içine kursyap girmek hökmanlygy ýok, illeşdir. Sizin hemmeňiz bir düşünjek bolun. Biz şu wagt edil sizin kelleňizi paltaň şahyna çekip aýyrjak bolýas. Biz halkyň aýagyndan asylşýan adam däl. Biz gaýtyp şu zatlaryň hemmesini kanun boýunça çek bolýas. Sebäbi başga ýol ýok bizde. Şoňa düşünüň. Eger elimizde ýara galamyzda hemme tarapdan biz näde dogry hereket ederiz. Düşünýäňizmi şoňa? Oňa mümkinçiligim ýok. Ona näme adamlar ölümi taşlamaly? Sebäbi sizin köpüňizden gatky düşünýäs bu edilip oturan hereketleriň nähil netije geljegini. Sebäbi sizin köpüňizden has beter düşünýäs. Şu taýda ýene bir tapar inni ýalňyşdyk. Bize Allah Taala başga şans bermez. Şu da bizim soňky ädimimiz bolar. Şoňa düşünjek bolun. Indi şu bizim halkymyzyň öňünde duran meselelerini çözjek bolsak, onu dünýä siýasatynyň düzgünlerine ünsürelini, seredigini, ýuridik taýdan prezident saýlananyna dünýäniň hemme künjeklerini
o opşağlamızda ona halkın sesinden 55% sesleri gerek. Doğru mu? Bizim bilişimiz ýalym şu günlükçe bizim ilatımızın paşti 65% daşını tür. Diýmek täze taýlanjak hökümet üçin ýurtdaky oturan rejimi ýetmeýän seslerin hasaby gidjete 20-25% bolýar. Diýmek edil şu wagt şu bizim ýurtdaşyny oturan halkymyz has beter utuşly situasiýada bolýar. Doğru mu ya doğru değil mi? İlleşler. Onu bize öz hak hukuklarımızı oturan yerimizde amala aşırmağını kim pes kel veriyor? Hanımağın şuna istendiler. Özüm kelleğimizi paltan ışağına salmancık. Hatta şu yatan yerimizdenim şunu edebiliyaz. Sebebi sayılı referandum için bizim ehli dünya Türkmenimizin hasabı gereğinden artık oluyor. Özüm bizi şu meselede hatta Türkmenistan'ın saylo kodeksin gollayan onu sin edebilirsiniz. Bu kodeksin işini rejim tarafından ne hilgarçılık edilenem olsa yönü umuman öktü yuristler munam halkımının behbudi için tılşitlap bileceğini gözümüz yetip dur. Şu sebeple bizim ehlimiz bilece uyuşup edil bizim şu pasolstolarımızın üstünden şu prosedurаны amala aşırmak için hemme yağdaylar var. Ne için etmeliler onu sonra? Bu pasolstolar aslında kimin peydası için kuruldu? O taýda işleyen resmiler aslında kimin pulundan aylyk alýar? Edil şu bizim töleýän aýlyklarymyzdan hem naloglarymyzdan nämeýsem, onda bizim her birimiz Türkmenistanyň raýatlary hökmünde olardan bizim sesimizi kabul etmegini talap edip bilýärismi ýa ýok? O da şu saýlaw düzgünleri esasında bolan, daşary ýurtlarda ýaşaýan ýa işleýän türkmen raýatlarymyza berilämeli. Şol doполнительный список diýilen dokument esasında sebäbi buleýam haçynyň bäri dünýäde bizim ýurdumyzda da hatta amala aşyrylýan prosedura. Egerde halka boyun eğmejek bolsalar, onu ne sebäpli bulan hemmesi halkynky diýip hasaplap bolýar. Diýmek bulan barty hususy kärhana bolýar. Onu türkmenlere bulan näme gerek bar? Egerde milletiniň talaplaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsalar, onu gümüňiz çekip daşynaky wýyskalaňyz çalyşyň. Sebäbi 65% halkymyza bular ýaly diňe bir maşgalan tekliplerini gollap oturan edaralar bize halkymyza aslında da gerek ýok. Hem hiç tarapdan değişligim ýok bolýar. Doğru ya doğru değil. Onların aşı liderler ağalalığı deyip böğüt dolup durdu öňümizde. Ýöne eşçiňiz ýaly ine edil bir kunlukda bulan hemmesi bir ağzı birlige gelen ýaly. Oňa da men özümem has beter berenýän şu gowlumdaky şu hem gitmediğim bolsa. Şol sebäple inni ýaňyr birleşik bolup duran hereketimiň ähli ağalarynyň gowluny hiç hili şuhy galmady ýaly. Men pikirimçe bu teklibi hemmämizem ýagny şu öz ýurdumyň hem halkımının hakiki aladığını edýän adamlar kimin kellesi düzgün işleyen olsa hem haysiňiz hakikatten hem şu wagtky rejimi ýüregi bilen ýirenip ýykasy gelýänler kabul ederim diýip gaty umyd edýän. Bizim ähli türkmen ilatymyz esasan hem ýurdun daşyny oturanlar şu bizim täze döretçek bolýan guramanyň wekilleriniň üstü bilen ilki bilen şol pasolstolara barıp milletimizin ähli halk referendumunu ýagny saýlawlaryny geçirmekde talap edip başlamaly. Ýeke bolan mesele hem şu günlükçe edil şu ýurdun içinde oturan bir dowlet rejimine biz garşy bolýas diýip beýan etmeli. Hem şol hökümeti ähli halk bolup çalyşyp mundan beýle bizim ýurdumyzda täze parlamentski sistemany gurulmagyny islegimiz hakda talap edýäs diýip teklip çykarmaly. Oň üçin bizim hemme hak hukukumuzdan ba sebäbi saýlawa gerek seslerimiz ýurdun içindekilerden has kän we arty bilen ýetýär. Oň üçin ýurdun içine edil häzir ýüregimiz ýarylyp barlaýan ýaly kursap girmemizin asla da gereği yok. Egerde kanun boýunça çözmek isleyen olsak, istesine de daşına geçirilecek saýlawlarda sen kelläňden hiç kim avtomat dirap duranok, hem dubinkalap saýlaw uçastıklaryny itekdenok. Has beterim, edil şu bizim ýany Türkmenistanyň häzirki saýlaw kodeksy esasynda bular ýaly meselelerini halkyň dikkatyny çykarmak üçin biz şol kodeksyň 56-njy maddasynyň birinci punktuna sinetsek, onun bular ýaly wajib meselelerini çykarmaga hatta 250.000 adam hasabam yetik. Siz düşünjek bolun adamlar, şu günlükçe bizim situasiýamyz
Mundan ol dünya praktikasında entek bolmadık zat egerde biz şunu bilece üyüşüp amala aşırıp bilsek onun için edil şuat bizim ähli mümkünçliklerimiz var. Onu Türkmenistan dünyada birinci yurt dolar. Şular real görellerini amala aşıran millet Türkmenini. Yine yurt sana dine elimi uzatıp alaybalı öz canının hopasını oklamanım. Haysiniz şuna karşı duruyan olsanız onu demek edil şolaram halkımızın düğünü olup çıkıyor. Eğer bizim pasoğaçlarımız bize yani halka boyunamasa onu olaram halkın düğünükleri olup hem ehlisi sonra cezalarını çekmeli olur. Eğer de boyunamasalarım onu biz ehlimiz has yengil varyantını amala aşırıp biliriz. Mesela şu bizim liderlerimizin baş tutarlığını teyze halk hareketini yürüyücü taydan berklerinin kuramağını düdüp dokumentalını şu kuramağın adını götüreyen teyze dünya sayedini açıp şu sayede de bizim himmemizin seslerimizi iyi veriyoruz. Şu referandum geçirmeliği hakkında özüm şu seslerimizi şol organizatörlerden başka hiç kim görmeye hakkı yok. Yani şu sebeple o taraftan bizim hiç şahsimize hopavanan yok. Ol bizim familyalarımızdan dokumentalinin pasportuna dağınılarımızdan gerek. Sebebi bizim son vekillerimiz barıp dünya kurumalın önünü bırakları sıvıtlamalı var. Ne aç adam durulmalı arkalarına. Sonra da şol spisiklerden bizim ağlarımız ehli dünya kurumalın talaplarımız bilen yüz tutmanın pol hukukları var. Bizim yani Türkmen halkının adından referandumu talep etmeni. Yine ondan sonra bize yiyem yurdun içine hemmemiz bilece girmemize hakkımız ama hem içine kalan ilatımızdan seslerini hoşma için yöne rejim taraftan hiç şili provokasyalar bolmaz yani. Giremizde yanımızda güçlü yürüyüşler alıp varız. Hem dünyanın ehli kurumalarının esasen adam hukukunu koruyucu kurumaların ağlarları bilen hem dünya medyalarının jurnalistleri bilen özümüzün şu konstitusiyal layıklıkta hukuklarımızı talep edip biliriz. Neyle var yani şu teklifi? Vatandaşlar, siz hemmeniz şol korkuşup götünü alıp bilmeyenlerin berdi iyiyem arkayın olaymalı. Hatta yatan yerinizden elektron olmuştu. Şu öz seslerinizi iyi verip bilirsiniz. Düşünüyorsunuz şunu? Ölün yaltı hem sıçak olanlarım hiç sattan korkman şunu edip bilirsiniz. Yatan yerinizde. Şunu bilsek, onunla biz hükman oturuz. Düşünüyorsunuz mu? Öyle bir yeke damca kan dökmen, hem uluşmancık, dine dünya kanunlarının ve öz ingolmanın şu öz konstitutsiyamının esasında. Şu konstitutsiyamızı muzura döndüren olsalar, onu da şu bar gerek, bar. Onu haramulu, davayını şunu boyunayım Onu haramulu, davay, da swidanya. Sizem hem hukuk koruyucular ya da halka boyunayın ya da cezanı çekin. Şol üstünüzde oturan haramlarının illerini dağıp halkın astına çıkarıp bileyseniz de onu köp günahlarınızı yuk bilirsiniz. Beterinden tuttuğundan onu şu haramda adalar için ölmeye tayin molyan olsanız onu öleyin. Maşgalanız ölen, haysinizde kille kalmadık olsa. Ondan sonra yine de orada da düşünecek olun. Biz şu an hatta edil sizin hem çağlarınızın hem gelecek nesillerinizin aladısını edip şu işlere başımızı koştuk. Öz canımız bilen hem öz maşgalamız bilen riska vaat edip sebebi sizin ehliniz akıl ve hüner dereceğiniz interim şu zatları görmeye okuyunuz yetenek. Şöyle sizin arkanızda bolon bu işlerin siz bilen neyle oynadıp oturun haktı. Hem sizin eliniz bilen ahir sonu edil sizin çağlarınızdan nehil gününü iyidi vakıdip barayanlar haktı. Size minni safsiyim dünk olmasanız birazcık killerdi işledip başlayın. İyileşler, polisler, mahamalar sebebi sizin yeke direnizden dine şuunlukçu sizin halkınızdır gelecekte de. Şu sebeple ben esasanam Cenab Kurbanı filan düyece yüzünesim geliyor. Siz her biriniz şu teklifi kabul ediyeniz mi? Eğer de hakiki halkın aladasını ediyen olsanız, men fikrimçe vatansever adam bu teklifi başkaça seyretmeye hakkım yok mu kadiyen? Men doğruymaydayın. Men hadirim sizin hiç şaysınız anamım yok. Yine halkımdan geleceği için yankı aydı şümeli. Luboy hareketege de, şagal ketege de girmeye razı. Siz bilenim elleşmeye razı. Hem bile hareket etmeye de razı. Yine inneden meylak. Hiç şeyli davıtı da olmalılar. Yine öğren olmalılar. Başka da olmalılar. Dine teyze adın hem teyze baydığın aslında hareket olmalı. Halk hareketi. Tapavud yok siz bizler at yok sizde var. Onlar da atlar. Misal için halkın hareketi diyeli ya teyze Türkmenistan neyse kemelişmen durmaz mı kadiyen? Yine şunu bizim hemmemiz halkımızın hem niyetlerimizin birliğini hem arastalığımızı açık görüyoruz. Ne hil görüyorsunuz cenaplar?
Eğer de siz edil rejimi işleyen olsanız, onunla sizin hiç şahitsiniz bu teklifi boyunlayarsınız. Hiç ile dokumentlara da gol çekilmersiniz. Sonra da münvahana tapıp terk edersiniz. Yine sonra halkımızın ödem düşünürüm ki diyelim. Kimin neyme niyet bilen ilatı izinin terkecek olyanı. Eğer de siz şu şartlara yerine getirip bilseniz, onun benim ınım size has köpeler deyip katı umid edeceğim. Ama onu edebilmeseniz, onunla demek bizim malumatlarımız çınlığı sizin şu hatta öz hareketleriniz bilen tasdikladığınız olur. Yani şu insanın bir soruğa da cevabını vermelim ki diyen. Kâvir düştük tızraklı yaşlarımız için şu yurda varamsın biz özümüz sayılar hem görür siyenler şolara yüz tutasın böyle. Birinciden her bir samanada 300 adamdan keyin hasabı çıkan değerler. Onun kendi adam sığdırmarsın. Onun in olmanı rejime karşı durup bilecek, güç olacak olsanız, neyse samalotlar gerek olur deyip kredi koyarız mı? Ondan sonra olan her birinin tertip marşrutu vardır. Hem vakti vardır. Bilmeyen olsanız. Hem mesela bir vaktini uçup sonra da bir vakti olmayacağını gözünüzü yettiyendir. O samalotlara da eliniz avtomatı ya lubo yaralı girip bilmeyeceğini de gözünüz yetkendir deyip umid edeceğim. Eğer de şu zatlara gözünüz yetirmem yine de bağırıp otursanız, onunla siz her biriniz hakikatte vatansever değil, hakikatte siz rejimi işleyen provokatörler oluyorsunuz. Olaram hazır aramızda gatı köpelendir, hasfettir, sineceğin olsanız. Şunun için kelleğiniz yerine olsa onunla olarak özünüz oynat iyileştirir. Ana şu teklif neyle görüyorsunuz? Biz taraftan halalmış o, arasta mı ediyen teklifimiz. Şu sebeple, neden öyle çıkkanın bir demonstrasiya, hükman çıkmalı yönü biz katıken sorular oyaz. Olaram boşam devolun yönü olur fin ediyen yok. Neyim için? Sebebi bizde birlik yok. Hiç şahitliğimizde. Her yerimiz bir yerden birlatı yürüyaz. Yönü şu madden başlap, ehli yurtlarda oturan Türk bölümleri dine bir teklifi çıkarsalar, ana şuna dünya kurumaları ins verir, hükman verir. İyi hiç. Sen böyle bizim hazır ehli medyaları, gazetleri, jurnalistleri kalır vurar. Sizin oturan yerinizde her yurtlarda özümüz şuna gorlavçılık edin. O teklifim referandum geçirmek deyip biz talep etmeli. Şunu düşünün adamlar. Sebebi ehli problemler şu çağa olsun, medisina olsun, medeniyet olsun ya şu obrazovание olsun, ehli problemi bir yerden geliyor. Şol problemini ayırmasak direk yok. Bu raspülatsiya oluyor. Şeyini ol bar yaratmak oluyor bulaşlar ya. Onu etbellerle. Biz bir teklif çıkarmalı. Şol hükümeti biz İslam'da ok, şol hükümeti çalışıp biz parlamentski yurt siyasi şol teklifi çıkarmalı. Ana şonu edebilsek, referandum geçirebilsek, onunla gansız kanun oyuncu öz yurdumuzu ele almağa yağdayımız var. Ben düşünüyorum bu atlar biraz uzağırağa da çeker. Yönü yürüğümüz yarılıp varmasın. İyileştiler. Sebebi prosta girip hazır öz kelleğiniz paltan şanı koysanız, o atlar hiç kime yenilik olmaz. Kaytıp yarıyımız kırılar sataydı. Sonra da en sonunda da yurdumuzu ömürlük getirir. Şunun için çıkın, gününe çıkın. Yani onlardan diyeyim ben, 25'em diyeyim ben, prosta çıkın da talep edin. Yani bile çıkmanı. Has olsa hani şu yaşlılar, ağlarımız, şu bizim teyze kurulacak hareketimin ağlarları kabul etse, onunla bir ehli yerde şunu bir gününe, dapustum, her ayın bilemok. Ya her hepten bir gününe, belli bir gününe, ya çislosuna, şoň galy misin pastayan etmeli. Şu Belarus'tan çıkışı ýaly. Özüm bir teklif bilen referendum diýmeli. Referendum saýlaw etmeli. İslam zok biz şunu. Ana şunu talep etsek, onu biz tors. Ağlayır olup bir söz bilen, bir vaýdak bilen, bir teklifimiz bilen. İnnem Yolbaş Urbanov, size bolacak liçten men personalny iň soňky haýyşdym. O da nämeden warat, o da ene sine dükürüm edil şu arkaňyzdaky duran rişotkacık bilen baglanşykdy. Men düşünýän sizin köpüňiz maňa şuma näme at taksaňyzam ýöne şu jaga detal diňe meniň ýöküzümiň üntüni çekmedi. Muňa kär adam istirdi. Bizim bilşimiz ýaly Ýewropa ýurtlaryna ýa Amerikada bular ýaly aynada rişotkalar daklanok. Ýöne dolu aýdy biljekler, şu sebäplen sizden soňky haýyşdy. Bizim halkymyza bir kiçirek wize uğratmaňyzy gaty soraýarys, haýyşdy edýäs. Ödüm arasyny kesmänjik edil şu jaýyň, şol akoşkan içinden başlap, ýygyderli daşyna çykyp şu jaýyň duran raýonyny hem köçetini görkezip çykyp wize istimad edip hem içine girip şol aýnany eýýäm daş ýüzünden istimad edip görkezsemiz biz size ören minnetdar bolardyk. Sebebi edil şol aýnanyň ýüzündäki duran rişotkaň stili edil aşgabadyň içinde
kurulan hususy jaýlaryň stilini gaty meňzetdim. Men pikirimçe bu siz üçin gaty bir kyn zat däldir. Edip bilseňiz, şonu Jenap Gurwanow biz size gaty minnetdar bolarys. Muny diňe menem däl, hatda halkymyzyň köp adamlary sizden haýyşly diýär. Ana şu sizin şu maňa ýüzlenip eden wideoňyz hakda aýtsam, onu ol sizin gülümserip aýdan zatlaryňyzy men geçirdim. Şol kaskaly çykdydyňyz, maskaly çykdydyňyz. Ýöne şol sizin meniň ejim pahyr bahanlap, gijenlap ýören sözleriňiz siz ýaly ullukan adama gelşen okmuka diýip pikir edýän. Size başka argumentleriniz guturan olsa onu in olmanına menin ötüllerimi bir gününe oyun Jenap. Olayami? Sebebi size hatta 50. dan olsa da arkanızda yönü Vostochny Единоборстволun ilk ulen şu духовной практикасы vardır. Духовная составляющая, которая на поверку оказалась совсем не соответствующей вашим физическим достижениям. Помимо того, что это просто неэтично, оно и просто не красит вас как мастера такого уровня. Yönü bolýa da bu zatlarym Hudaý size geçirdim ýolda Gurwanow şol 500 euro paýlajyk diýişiňi diýýärler. Asliyetinde de Jenap Gurwanow sizem şu öz vizyonyňyzy çykaryp halkymyza berýän ol utopiskiy projektlaryň hakda ýurdum içindäki halkymyz siz hakda nähili pikir edýär. Onu ünsüce dinleň. Öğrenmedik kişi. Ajasıl borlan, pörsün borlanmasına güller bolýan ekene. Buğdaya ekýäs, seyirler sentlerden topraýas, elevatora berip uğrazyp gasylym. Fakirenne 100 esse vakatından kavyçkada kärеннечe satýas, soň dendes 4 ýyl aýlanyp büjede ýene iýne ölýär şokulumga. Haýwanda özüniň köpelme ýasyety bar eken, ýa-şo öz-özünden köpelýän eken. Onun yet vakti gelenne kavyçkada teninden, hayvanın teninden sumka ýasýas, sumkalaram satýas, endesin asagına 4 ýollardan iýine gelýär, ana 60% gülýärlik kenärim. Sen kötenmesen ekellen, kötenärim. Ana şu bar aýtjak size. Haman sag oturum halkym. Allah can hemmemize de can sağlık kim üstünlük versin.